atamız, enelerimiz. Men şu bir soğuk yüze çıkıp orada esasy şu gaýyn eneleri değişlerini bir gezek derler. Näçe gezekler şu kabat gelimde şu mesele boyunça da näme da biz misal üçün menne 3 tane gyz we oglum ýok da. Köpsini ogly we da gyz ýok, kimde gyz we ogly we garat kimde 2 oglan bolýar, kimde 5 oglan tügeleme bolsun Allahyjan. Hudaýyň bereni bor. Esasy akyl goşly bir 10 kişiň çagçagajyklar bolup iýlegine ýaraýan çagalar bolsa, o ýete zat ýok. Ine men oglum bolmasam şu ogly meseleni näme aýdasym gelýär da. Ejelemiz ine gelin gyzlar. Ogluňyzy näme üçin öýürýär? Näme sebäpden ogly öýürýär? Ne gyz çykarýar, ogly öýürýär. Ne çagajyklarymyzy bir ulutýar, kemala getirýär, öýli iş kılýar. Okuly ilmli bilimli diýär. Käbiri ulugyny, maşynyny, işini hemme zat bilen üpjün edip, taýyn edip çyk öýürýär. Soň ejata azar bolmasyn diýip, güýji ýetýänmi, ýetmeýänmi? Käbirleri misal üçin ay intek irrak diýär, käbiri ýaşym gidip barýar diýip mektep oturun soň öýürýär, käbiri gullukdan gelen soň açyk bilsin bir hojalygyny edip eklemeli, saklamaly, ejen gatyryny bilsin diýip öýürýär. Vay, indi diýjek bolýanym, gowzat ogul öýürmek gowy, Hudaýa şükür. Ýurdumyz parahat, bizdäki toý edilşýär, hiç ýurda edilen ok toý. Garaz bara, kim sanlygynyň düýbüni boşatýar, polnosy şuda begenip ogulçygyny öýürüp, aýyna näme halat geçirýär, serpay geçirýär. Ýöne şu zatlar gowzatlar diýjek bolýanym. Arzusy bolmaz ýa onuň mehdi bir goýuna çalyşyp goýberseň, mene näme gatyr bolmadymy kädiýänne? Şeýdip, saýlap, seçip, ine planyň gyzy gowy, planyň käbiri ogluny şu bir gyz görýär, bir maşgalada, gowy maşgalada, "Vay, şon men alaýyn diýip durmaýyn. Biziň maşgalamyza geläjek" diýip, ay garaz her hil bahana bilen öýürlýär-de. Asliýetinde öýürmeli biz olar. Ýöne diýjek bolan ir öýürýänme, giç öýürýänme. Onun ne bizde oğul yok, oğul aktı çıklanma, Hudaýa şükür 3 gyz aktım, 2 oğul aktım. Bizde Hudaýa ýetirsin oğul öýürmek. Şolary öýürsem böyle çağıranda, o akak oğlumda öýrenýäli. Diýjek bolýanym, şoň ýaly saýlap, seçip, aýby, süýt gaky diýdi, gapy gaky, goýun gaky diýdi, ay altynlary takyşdyryp, halat serpay ýetişdirip, ol eden zatyň sarana özünde galýar da, öz awry ol gelin alýan, ol ejetine goýukdan ok. Ola bir ikincidenim şeýdip saýlap seçilip ine ogluň bilen agyly birlikde bir adam näme üçin ogly öýürýär? Şol neslini dowam etsin diýip. Ýa-da adam garraýar, oşuşyny garrap, ona ýa-da dowam edip gelýär da ýaşlar. Şoň ýaly atly awryly bolsun, ejetine atasyna wepaly bolsun, biziň öz çağamyz terbiýeleşimiz ýaly şolun tertip düzgünli bolsun diýip aktyk, çoğuluk, ýuwuluk, gowuluk görjek bolýar. Allahyjan hemmemize nesip etsin. Inni şu ogul öýürýän gyz çykarýarlar diýişler, ogul öýürýän eneler, mähriman aýam näçe ýerde gabat geldim dägi. Şu aýtmajagam bolýan ýöne bir aýtmalar, öňem aýtýandyrlar ýöne opsum şuňalyk adamlar eşderýäli bir hakykat diýen zat aýtmalar, hakykat aýdýan gerek. Ýöne ýüz görüp bir-birinden näme diýdi, erbet diýselerim howgoşy erbet, gow diýselerim gow diýip oturmalar, erbetden gowy taýgarmalar. Indi şu ogul öýürýärler. Näme üçin ogluňyzy öýürýäňiz? Siz gabanjak bolsaňyz ogluňyzy geliniňizden, ýa bir oglu bilen geliniňizden gowup görüşüp, degişip, buluşup, şol owadan ýaşlaň, ýaş durmuşy da şumat olaň näme diýsem-kä bir şu ýaşaçyk wagty oňa bir süýçüligi bar da. Gelinden oğlanyň ay öýüň içinde degişip, buluşup, gowalaşyp, garap bir bilen bir gowzatlar. Men özümde bara oglan bolmasa da begenýän şoň ýalyk jigilemiň gelinleri zatlary bar. Bir gowçu bir jüwitçe para bolup, jüwitçe bolup bara
Değişip gülüşüp şeydip gediýärler bolýan Allah canlyny näil gowdat bide bilmendir o ýaşlyk näil geçenli diýär. Hep döwür bir döwür bolýar da. Ýöne men geň görýän adam näme diýsene. Oglan şu matematikçi ýaş oglan evet gelinne. Ene bir dondurma maroşunu getirse ýa bolmasa da begendirme üçin guljagy getirse ýa süýjüjük ýa bardaçyk getirip begendirjek bolsa ejeler şonu gaban ýaman öwretme näme üçin getirýän şoňa diýip nime diýe gaban ýa ay getirsin ýöne bir tarapdan oglanlar diýjek adam öýlenýän oglanlar eger ejeňizi gabandyrasyňyz gelmese ejeňiz bilen geliniňiziň arasyna konflikt öretmejek bolsaň oglanlar bir maraşyny alňyzmy ejeňizde de alın. Tebebi ejede ol bir hili oglum qyýdym gowdur qyýdyna gaty gowda oglanynam gowda onu oglanyň özüň bilýändir qyýjygylar qyýdogalar bolsa nähili dik durýanlygyny toýda da ýallajan bolmasyn ýaman günne ýaşy günne aýallygyň hukman gerekdir. O diýjek bolan onu dowammakda ýöne eje şonu gawandyrmajak bolsaň şeýdik görüň. Ýalçygalygyny ejeňizde dalyn. Birinji ejeňizi eltip beriň soň geliniňize. Näme alýanym bolsaňyz diýjek bolan onu ikisini taýlap bilýäňiz. Ýöne şoň ýaly taýlajak bolan oglançyklaryň bir hili şoň ýaly ejelerem barda. Eş ejeme getirýän sarıgyna gelini gurrun berýärdi. Ejesine de getirýän, maňa da getirýän, onu ýöne maňa getirýän halan ok diýär. Eneler özüňiz durmuşda belki gowy süýjüler görürler ammadyr. Hiç iri gün görmedikler ammadyr. Gaýyn tarapyndanam, bagly tarapyndanam. Ýöne şu zatlary siz geliniňize, ogluňyzy ýakýaňyz siz. Ägir bir zat etseň, ogluňyz çaga onuň bara, geline bir zat alsa, saňa da zat alsa, ýani birden Allahdan olmoý, oglum tügeleme öň gorpsyň. O balam agdy berse ýaşaň diýden gelinim gowurur, sen oglum gowurur. Emma ogluňy bir ýana çekip dursaň, o oglan çagada eje bilen ikisiniň arasyna oglun ýakýaňyz o, ogluňyz ýakýaňyz. Beýtmän, eneler men ýaman bir gezek dälleri gatykän. Ana ýa-da mysal üçin, ine arada bir tanış gelini ýa-da ine diýe gaýny diýe owadan gelipdir. Gelinim ýaşaçyk gelin. Gelipdir, hyzmat edip ýördi. Ine aşam herkim öz ýerine geçip betmeli. Gaýny niýe düşük ýazdyrýar diýe men oglumyň ýanyna ýatjak diýip ine dällerin opşam. Gelinim bagapda iki gelinin oğlunun ortasına ýatýar diýip bu gelşýän zatyn türkmençiligi. Hiç o boljaklatma ay ejeler. Wagtyda dönýän gara gözlem beýdip. Oglan näme diýen? Eje tur. Men gelinim ýanyna ýatjak şu tak diýsinmi? Ey ogluňyzy öldürýäňiz siz. O ogluňyz bara, o çagany bara, ol niräligasyn o çykyp gider ýalyga diýäňiz. Bolmady meýle. Mene ýaman bir hil görýän şonu gelşikli görýänler. Näme o saňa çagam, gunnukdaky çagam oglum ýanyna ýatjak diýip. Ýa näme 1 ýaşyna, 2 ýaşyna, ýa 5 ýaşyna oglum çykmaly. Goýu o ullukon inni sen onu öýürdüň, inni sen mara eliň çekinni ber gelinne. Ben onu diýsem, nasap sem eliň üzýem okdan enim bir süýjülik durmuşyny görsün aýdy ol. Ay bolmada ol mene özüm ağyım tutup gaharym gelip närsi diýip öldüm o. Ondan men taýda şeýtdi diýip otyrýar çaga. Ey goý diýen menim geň goýan. Oglan nämesin? Nämesin oglan? O ejede gelip o ortadan düşük gelip sen taýda et menim ikiň orta. A bolmada. O boljaklar sen gelmäkäňem bolýa, ol düşük gelip ortalıkda olar aýyrma gerek gel. Şonu etmeň, mähriman eneler. Hiç ýyl gelşme ýa-da bağlıdy köp ýerler bolýar. Gitýär bağlıdy. Onun gezmäni gele çağalar bilen zat nahar goý, çaý goý gelinlerine. Agy biz geldiga. Näme nahar çaý ýokmy? A sen baran ýerinde şu bağlygyň şeýse näýli bolar? Ol gyrnak bolup barana gotak. Ol bara bir nime bilen ogluňyza allyňyza, jigiňize mi dogaňyza mi çağaňyza allyňyz bir mehriban bolup bir ýaşlygynyň hödürini görüp, soňam çağaçyk dünýä iňip
Nesil köpeldip öýüň arasy naharyň çay esasy äärine nahar edýän, gaýnany şu öýüň biş düşüni edýämi? Kırın arasy saklaýan bollugy borda. O sen aňyrdan barlady çişip gelip, "Owa maňa nahar bilinni gelmers" diýip, ya çağılaňda oturup raçyk utak durdysa, çağılamy kyklaýar diýip, "O giň bolun." Meňe mana 2 gyýdym çykdy durmuşa, men diýän gyýdyma baran ýerinden bol. Şu barladan gelýär gyýdym diýän. Yaman agly bir bol. Ene şo gelin diňe ýygyňda diýän, "Göçük gaýsaňam, gaýtmasaňam" diýän. Bak şo gelin ýaly bolsa diýtir diýänne. Gaýnana taňa irak turay çağam diýän. O bolmada ene talardanam ýerek gyýdym. Şoňat men oglum bolsam, gelip gyýdaman şey diýsinäni gelinime. Daga biz geldik nahar etdägiz. Aýda illa bir gedek gelýär, hyzmat eden goklugyz. Çağamy degme özüňem. Geljekkä sygdyrmaýan bolsaň diýmeňe. Hem olüýü bulaşdyryp gitýäňiz. Hem gelinin göregini aňyrtýan, gelin onuň näme etjegini tanrap öýüň içinde. Onu o adamsyndan çekinýär, gaýnedirinden çekinýär. Beýtmäň mehribanlar her kimiň özüň ýerine ýetirmeli wezipesi bar. O bir benden çağasyny getirip gullal etmeli olan bilýändir. Ol üçin näle öýüň arasy saklamaly, adamyňa hyzmat etmeli, gaýnanyňa hyzmat etmeli, kyrýuň bol nahar etmeli bilýändir ol. Daşyna kılan gartykmys bolýar. Şoňa mehribanlar onuň gaýnanyň esasanym, gaýyn eneler giden dünýä malyny döküp şogy sypdyrjakka, şogy gowy diýip alýaňyz, onuň ýeni çeni ağa edip äri bilen onuň gorkup çay içmäne de gorkýar. Bir tanışymy bir şey diýär. Özüme agrayak diýär. Plisoslap ýaklap çyklap bu nerde diýär. Geldi adamyn plisos etýär ol gaýnanam. Näme plisos etýän? Beröz etsin. Sen nä erkek kişi bolup näme? Sen näme aýalmy heleymi diýip. Goýu, maşgalasy. O yaraman ýatanna adamsy yaraman ýata aýal bilýärmi näetýär? Ülýä üstüne kanatyny görüp. Aýalym sır kowlasa äri kömek etmelidir. O ütgeşklat däl. Plisos meterdana betkazynam takyp berer. Bilelikde ýaman gowdaş ol, agdy berçe bolsalar. Mine bilemek, mene bilmeýän giýelim. Allahjan soňam bolsun, normalna gowy bir-birine arkalaşyp şey edip berler, çağaçyklarynam bilelikde ululdyşyp zat edip. Ya men görmeýändirin bilemok. Ya meňem de bilemok da gyýlamama aýdar şeýle bolsa. Mehriban eneler, mamalar, balalar gaýrat edelim. Yaman şu temalar gaty. Şu nira barsam şu da, nira yaman bir gedek iki gedek däl, ho bir yaman bir gynanýan bolýan mara. Şunadan bir doglanyňdan gelýän men. Ana şu taýda da şu gurrunlar etildi. Bir gelin bir deýrenýär da. Men odunyň ýerkülinden çykýan, balalamam günleren akdy. Ýöne adamym gowalansam, ýaşap otyrny görýärmi? Beýtmän gyýlar. Awa ýene bir gelinme, ol men kyýalak gelse düşüklüğüme daýry. Adamym meňle guruluşmagyna da gorkýar diýe. Gece gaban ýa-da. Bolýarmy gyýda? Ey toba safrallah. Allah kuwat bersin. 4-5 gelinlere, soňýaly gaýynly gelinlere, ýigitlere, ikodyň ortasynda galan görgülçükler. Awa, soňýaly üstüne tada peşäp tada durlan. Ýa-da baldyzly gelinlere Allah kuwat bersin. Ay ýigrenýärler batyr, men ýigreni berseler näme dogry zatda. Näme? Dogryň dosy ýok diýler, baram gönümelim. Men dogry zat aýtmany gowurýan. Allah kuwat bersin, mehriban gelinler, gyýdylar, gaýrat edin. Gaýneneler, mehriban eneler, mamalar. Mehribanlarymyz, gowularym gaty kän bilen. Gaýnene. Gaty mehirli. Öz gyýdýalak görýän enelemizem tügeleme. Gow baldyzlarym öz dogunýalak görýän. Hemme söýýän mehribanlar. Gaýrat edin. Soňýalyk edip, gülýäjek durmuşyny bulaşdyrma. Köp sağ olun. Bağışlan göňüňizde degen bolsamam. O hakykat aýdyp gaharlap, aý söýüp berin geçdeme barybir. Ýöne men dogry zat aýtýan. Hemmeňiziň janyňyz sağ bolsun mehribanlar.
Sağ olun.